Muhammed Ağa soňky döwürler opozisiýanyň häzir aktivistlerden bir hili peşaga çanýaly näme aktivligi, peşaga çanýaly görüpdi. Näme sebäpden? Bende şu neçeli bizim daşarı yurtdak opozisiýa diýen hiç edene. Eci ola haýyş etjek bol. Ýöne bir de yetmeýän zatlar var. Häzir belli bir promosiýon hemme tarapdan, hemme ýerde adamlar ýygnap etmelatlar etdirdiler. Finans we pul ýagdaýmy. Häzir bir şoňa uğurtdyryp bilemler. Näme üçin siz halky aldap otyrsynız? Göreňiz buların yalançylyklaryny. Näde bu tapjagyny bilmeýärler. Mesela şu aktiv oğlanları iyidinde durur yani, şolary kollar yani, finans ve nemämiz bolsa, başka devletlerden gerekli. Özümüz iyicek çölemizden alıp şoňa berebilsek, bizim aktivligimizden şonça da. Biz profeссиональный iş aldık. Когда вы говорите, Иван Васильевич, впечатление такое, что вы бредите. В каком смысле?